duygusu. Kimler ataşına köýdirýän, kimleriň teşneligini gandyrýan, ýa-da birini Mejnuna, birini Leýla öwürýän ajaýyp söýgü. Ol mahal-mahal asmanaky ýyldızlara, baharda açylan güllere deňelýär. Ýöne dehil aýdymçy Ýazberdi Mahmedow bolsa öz söýgüsini ýagyş bolup ezjek damjalary meňledýär. Leyli gyýynyň terk eylemeligi üçin janserek bolýan aşyk ýigdiň şekilli aýdymy ýaýlymda ilkinji gezek. Owadan sowa datly gepleşigmizde. Gazaklyno.com hüdürlüğe. Mana teşneligi berdi tenin lihlim Kara kaşlım meni bağlar zadılady kara gözlüm Süýenim sen, geregim sen, yüregim sen Hamylim açayın yar yaş kalbim senin değilsimen Giderim men töwerýär, meni ýürekde saklaýar. Sen unutsaň da meni asla unutmaýan. Mertebeme namat ara, beni ýerin dolanaýar. Alsam demingden demi, söýenim goýma meni. Ýaňyş boluverýän damjalara seni terk eyleme goýma sen. Açayın yar yaş kalbim senin değilsimen Giderim men töwerýär, meni ýürekde saklaýar. Sen unutsaň da meni asla unutmaýan. Mertebeme namat ara, beni ýerin dolanaýar. Alsam demingden demi, söýenim goýma meni. Ýaňyş boluverýän damjalara seni terk eyleme goýma sen. Anjalara meni Leyli, oh Leyli. Ýaňyş boluverýän damjalara seni terk eyleme goýma sen. Anjalara meni Leyli, oh Leyli. Ýaňyş boluverýän damjalara seni terk eyleme goýma sen. Anjalara meni Leyli, oh Leyli. Ýaňyş boluverýän damjalara seni terk eyleme goýma sen. Anjalara meni Leyli, oh Leyli. Gazaklyno.com hüdürlüğe.
Gülşenli güller güllerden çemen. Sinlaň peder arzuuna yeteni. Bu bir zaman yaşa, yaşanyňa deger Türkmenistan rowaşlygyň watany.